Bollaýyn tamam. Näme bolýan? Ay hop, gyz wasp edilendi gördük. Bagşylar wasp edilendi gördük. Aýny bulaw video çyn wasp edip berä. Ey, näkdiň kim aýol? Kim moraýdan şol ýok proýekti döredip berä şo gülälek bilen bekidädir dä. Wagam o barda fordum nämen? Hawa ýok proýekt. Bizem täzeligiň ugrunda. Proýektiň özi ideýa bekidädenki. Bakameja şow bilen bile işledik. DJ Morigam sadan işledi. Şeýdip ütgeşik aýdym, orta çykdy. İzafi, sungut, teknika ol ikinci, üçüncü. Video çy bolla alla. Bekidäde kliba hem düşdi, hem düşürdi. Ay bolýar şeýdip täze ideýalar gelip dursa bolýar. Video çy bolla alla diýemde, hedileje videoçular toýda. Klip men YouTube sahypamda geçip görüp bilersiňiz. O wagtynda bular ýalak täzelikler ba diýenmi? Täzelikleri yetirir. Gızıklı sorulara cevap verir. Aydınçı aydımını paylayır.